Norvegiýanyň hökümeti Türkmenistandan Gulgaldany Niýazowyň boşadylmagyny we maşgalatynyň ýanyna Norvegiýa goý berilmegini sorady. Türkmen tarapy jogap bermek barada tas 2 ay goly wagt mundan öň beren wadasyny henüzem ýerine ýetirmändir. Bu arada Adam hukuklary boýunça Norwegiýanyň Helsinki komiteti Adatlyk radiosyna habar berdi. Türkmenistanda 15 ýyla goly wagt bäri tutsaglykda saklanýan Gulgaldany Niýazowyň ykbalyna ýokary derejede ýygyderli üns berilýär. Türkmen dissidentiniň ýagdaýy soňky ýyl dekabr aýynda Aşgabatda gozguldy. Norwegiýanyň Helsinki komitetiniň başlygy Ivar Dali, Norwegiýanyň ilçisi John Michael Kvistadanyň Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunbatary Wepa Hadjiýew bilen 8-nji dekabrda Aşgabatda geçiren gepleşigi barada Adatlyga şeýle gurrun berdi. And the last time Soňky gezek Norwegiýanyň Türkmenistan boýunça ilçisi Gulgelli Anyňyň işini Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunbatary bilen Aşgabatda gurleşdi. Ol Anyňyň boşadylmagyny we Norwegiýa maskarasynyň ýanyna gitmegine ruhsat berilmegini gön sorady. Emma jogap bolmady. Ivar Dali Türkmen resmiýeti Wepa Hadjiýewiň Norwegiýa tarapynyň sowalyna jogap bilen gaýdyp geljegini ma'lum edenligini, emma şondan bäri hiç şeýle jogabyň bolmandygyny bellidi. Ol adam hukuklaryny goraýjylaryň Türkmen hökümetinden Anyňyň goý berilmegini ençimegedek soranlygyny we bu meseleniň ähli ýerde gozgamak mümkinçiligini ulanandygyny, şol sanda Birleşen Milletler Guramasyna hem Norwegiýanyň daşary işler ministrligine ýygyderli ýüzlenenligini aýtdy. Norwegiýanyň Helsinki komiteti 63 ýaşly Gulgaldany Niýazowyň jan saglygyna uly aladalanma bildirýär we Türkmenistanda adamlaryň ortaça ýaşynyň 68 ýaş bilen çäklenýänligine ünsü çeker. Yes, so the Norwegian Helsinki Committee. Biz onu tutsak edilenleri alada edýäris. Men Gulgelli Anyňyň bilen onun Türkmenistana gitmeginiň öň ýanyna uçdum. Ýadyňyzda bolsa, Gurbanuly Berdimuhamedow prezident bolan wagtynda Türkmenistan demokratik görnüşli bir rejime öwürüljegi biraz meňledi. Gulgelli şonu ýurda baryp muňa gatnaşmak istedi. Emma ol baran wagtyna tutsak edildi we terkedi bir kanun kesmekde aýyplanyp höküm edildi. Şondan soň uzak wagtlap doly ýitirim boldy. Biz onuň diýirdigini hem bilmedik. Diňe soňa waka onuň 11 ýyl türme höküm edilenligini we möhletiniň gutarmagynyň öň ýany goşmaça sürgünligi iýerilenligi belli boldy. Ol Demirgazykdaky şäherçe agradyrly. Oňa ýene goşmaça 5 ýyl berildi. Biz onuň ykbalyna gaty aladalanýar. Men oňa ilkinji gezek duşanymda ol 46 ýaşyndady. Häzir ol 63 ýaşynda. Biz Türkmen hökümetiniň ony tutsaglykda müdimlik saklamak niýetiniň bolmagyndan gitdigiçe köp howatyrlanýar. Intend to just keep him there. Dip Ivar Dali aýtdy. Gulgaldany Niýazowyň ykbaly barada Norwegiýanyň ilçisiniň beren sowalyna Türkmen resmiýetlerinden häzirlikçe jogap bolmady. Şol wagtda Anyňyň Niýazowyň ykbaly barada käbir maglumatlar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynda fevralyň aýagynda dinlenjek hatawatyna goşulypdyr. Bu dokumentde hususan da şeýle diýilýär. 2019-njy ýylyň 10-njy martynda ýetaty hökümiň mökleti gutarandan soň Gulgaldany Niýazow goşmaça jaza çekmek üçin belli bir sebäpde 5 ýyl ýaşamak üçin Karabogaz şäherine iýerildi we ýaşaýan ýerinde ýaşaýyş jaýlarynyň işleşi boýunça bölümde işçi edilip aýlykly işe ýerleştirildi diýilýär. Dünýä ýurtlarynyň adam hukuklary boýunça gol çeken halkara borçnamalaryny ýerine ýetirişine tin etmek üçin geçirilýän döwürleýin hatawatlarynyň nowatdaky dinlençigi 27 fevralda geçirilir. Türkmenistanyň berjek hatawatyna Misir, Peru, Sri Lanka we Zambiya ýaly ýurtlaryň berjek hatawatlary bilen bilelikde dinlener. Gulgaldany Niýazow 1995-nji ýylyň 10-njy ýulynda Aşgabatda hökümete garşy geçirilen parahat protestiň guramaçylarynyň biridi. Ol 1996-njy ýylda uzak möhletli türme tutsaklagyna höküm edilip, halkara batyrşylar ýetatynda azatlyga çykyp Norwegiýada teatr gaçyp atalgalypdy. 2007-nji ýylda Türkmenistanda häkimet çalşandan soň ýurda baran Anyňyň Niýazow tutsak edildi we şondan bäri tutsaklykda saklanýar. Gulgaldany Niýazowyň ykbaly ýyllar boýy halkara jemgyýetçiliginiň öns merkezinde galýar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary bilen bir hatarda günbatyr hökümetleri hem onuň ykbalyna önsü çekerler. 2021-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň 4 kanun çykarjysy Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedowa ýörite hat iberip Türkmen türmelerindäki siýasy tutsaklaryň boşadylmagyna çağırış etdi we Gulgaldany Niýazowyň ýagdaýyny aýratyn gozgady. 2020-nji ýylyň iýulynda Birleşen Ştatlaryň prezidentligine öňkü kandidat Mitt Romney bilen birlikde Birleşen Ştatlaryň 12 senatory siýasy tutsaklary şol sanda Ömrüzak Omar Guliýew we Gulgaldany Niýazow
azatlyga goý bermek barada çağırış etdiler. 2020-nji ýylyň oktýabr aýynda Anna Niýazowyň tutuklukdaky 10-njy ýyl dönümine gabat Birleşen Ştatlaryň senatory Bob Menendez Türkmenistanyň hökümetiniň gulgeldi Anna Niýazowy azat etmelidigini aýtdy.